21 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow öňünden ýazgy edilen video ýüzlenme bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda çykyş etdi. 21-27 sentýabr aralygynda BMG-niň New Yorkdaky baş binasynda Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy mejlisi geçirilýär. Mejlisde käbir ýurtlaryň döwlet baş tutanlary öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmeler bilen çykyş etdi. Berdimuhamedow öz çykyşynda global meseleler, şol sany koronavirus pandemiýasyna garşy görüş, Awganystanaky ýagdaýlar dogrusynda söz söyledi. Ol halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy durnukly ösüş maksatnamalaryny, şeýle-de häzirki zaman dünýä tertibiniň kanuny esaslaryny gorap saklamak üçin milli bähbitleriň hemde ileri tutulýan global maksatnamalaryň sağlaşygynyň ähmiýetini üns çekdi. Öz şägini resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmenistanyň prezidenti pandemiýa garşy görüşde halkara jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň ýeterlik däldigini aýtdy. Şol bir wagtda Türkmen prezidenti öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmesini Awganystanaky ýagdaýlara üns çekip buýurdy. Türkmenistanyň ykdysady we insanperwer ýardymlary uğratmagy dowam etdirjekdigini aýtdy. Ol häzirki wagtda Awganystana döredilýän döwlet institutlarynyň örän gowşokdugyny we ýurtdaky ýagdaýlara çemeleşigiň paýhaslyk we jogapkärçilik talap edýändigini aýtdy. Şeýle-de Berdimuhamedow Awganystanaky ýagdaýlary öýkökineden, gorkulardan we stereotiplerden azat çemeleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Berdimuhamedow Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda 21 sentýabr güni New York wagty bilen öýlen saat 3-de böreklerine çykyş etdi. Bu Aşgabat wagty bilen 21 sentýabrdan 22 sentyabra geçilen gijanyň saat 12-de böreklerine gabat gelýär. Muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki köpçülikliň habar beriş serişdeleri, şol sany döwlet telewizionýasy, merkezi gazetler we Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Gurbanguly Berdimuhamedowyň BMG-niň Baş Assambleýasyndan video çykyşyny Aşgabat wagty bilen 22 sentyabr öýlen saat 4-de henidem çap etmedi. Galibertede Berdimuhamedowyň BMG-niň Baş Assambleýasynda görkezdilen video ýüzlenmesi Türkmenistanyň Moskwadaky ilçganasynyň Türkmen prezidentiniň ýene-de koma düşenligi barada habary ret etmeginiň ýa-da gabat geldi. 21 sentýabrda RIA Novosti RBK ýaly Rus medeniýet serişdeleri media maglumatlaryna salgylanyp Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýene koma düşenligi barada habarlary Türkmenistanyň Moskwadaky ilçganasynyň ret edýänligi dogrusynda habar berdi. Hasatol günüň birinji ýarymynda käbir Rus media serişdelerine Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýene koma düşenligi barada maglumatlar peýda boldy. Berdimuhamedowyň dolandyrşy döwründe dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine urulan Türkmenistanyň prezidentiniň saglygynyň yaramazlaşanlygy barada gurrunlar mundan öňem bir näçe gedek peýda boldy. Olary prezidentiň jemgyýetçilik gözünden ýitirim bolmagy sebäp boldy. Hasanyny Berdimuhamedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlaryna birden bir aý töweregi ýyl gözünden ýitirim boldy we bu onuň agyr hastadygy, hatda ölenligi barada gurrunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky anamdar çeşmesi Türkmen prezidentiniň BMG-niň Baş Assambleýasynda görkezdilen video ýüzlenmesiniň bir hepde töweregi mundan ozal video ýazgy edilendigini aýtdy. Şol bir wagtda ol döwlet telewizionýasynyň Watan habarlary gepleşiginde 16 sentýabrda efire berilen online hökümet ýugnagynyň hem öňünden ýazgy edilendigini aýtdy. Döwlet telewizionýasynyň 16 sentýabrda görkezdilen online hökümet ýugnagyna Berdimuhamedow onuň BMG-da görkezdilen video ýüzlenmesine ýaly egneşikde görmek bolýar. Aşgabatdaky çeşme bu iki çäräniň şol bir wagtda video ýazgy edilendigini aýtdy. BMG-niň Baş Assambleýasynyň 21 sentýabrda geçirilen plenar mejlisine başga-da bir näçe ýurdun döwlet baş tutanlary, şol sany Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow hem öňünden ýazgy edilen video ýüzlenmeler bilen çykyş etdi.